Türkmenistanda koronavirusun ýaýramyna garşy girdilýän ätýaşlyk çäreleriniň arasynda hereket çäklendirmeleriniň ýene ikisi güýje girdildi. Bu çäklendirmäniň çäginde Lewap Mara Aşgabat aralygyna otly gatnawlary we Türkmenawatdan Daşowut hemde Balkan welaýatlaryna uçar reisleri towtudyldy. Munyň ýygy süre Lewapdan ýurdun beýleki sebitlerine we paýtagta gatnaýan hususy taksileriň bahasy iki hisse gymmatlady. Adatlyk radiosynyň Lewaply habarçysynyň maglumatlaryna görä, welaýatdan beýleki sebitlere gatnaýan otly gatnawlary geçen hepde duýdansyz ýatyryldy. Türkmenabadyň demir ýol wagzalynyň käbir resmileri ýolagçylary dilden beren düşündürüşlerinde munyň sebäplerini koronavirusyň ýaýramagyna garşy girdilýän ätýaşlyk çäreleri diýip düşündürdiler. Ýöne bu çäklendirmäniň haçan ýatyryljakdygy barada hiç zat aýtmadylar. Şol bir wagtda habarçymyz bilen söhbetde olan ýagdaýdan habarly bir saglyk işäri otly gatnawlarynyň towtudylmagyna 13-nji iýulda otly prowadnikleriniň birinde koronavirusyň tapylmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. Bu wakadan soň Lewapdan beýleki sebitlere gatnaýan otly gatnawlar towtudyldy. Ýöne Aşgabat Balkan we Aşgabat Daşowut aralygyna otly gatnawlary öňküsýaly işini dowam etdirýär diýip efirde adynyň üýtgedilip Leyli diýilip tutulmagyny soran saglyk işäri belledi. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenabadyň demir ýol wagzalyndan we demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Demir ýollaryň resmi web saýtynda Lewap Mara Aşgabat aralygyna otly gatnawlarynyň towtudylandygy barada bildiriş hem göde iýmeýär. Ýöne web saýtyň elektron biletleri satylýan sahypasynda Türkmenabad Mara Aşgabat uğurlary boýunça 6-njy awgustda çenli gatnawlaryň tapylmandygy barada ýazgy çykýar. Web saýtda mundan soňky senelere seredip bolmaýar. Şeýle-de demir ýollaryň web saýtynda diňe Türkmenbaşy Aşgabat, Aşgabat Türkmenbaşy, Aşgabat Daşowut we Daşowut Aşgabat uğurlarynyň gatnaw tertibi görkezilýär. Habarçymyz otly gatnawnyň duýdansyz towtudylmagy sebäpli öňünden bilet satyn alyp goýan ýolagçylaryň biletleriniň köýendigini hem aýdýar. Online satyn alynan biletleriň ýygyna alynmajakdygy barada wagzalyň kassasynda duýduruş atylypdyr diýip adynyň efirde üýtgedilip Babamrat diýilip tutulmagyny soran Lewaply ýaşaýjy aýtdy. Demir ýollaryň web saýtynda 6 sagatdan öň ýygyna gaýtarylan gidiş biletleriniň ýol nyrhyndan 10% hyzmatlar üçin alynan 3 manat we ýygyna gaýtarmak üçin 5 manat ýygym tutulýandygy aýdylýar. Ýöne ýol nyrhynyň galan böleginiň we biletleriň ätýaşlandyryş nyrhynyň doly ýygyna berilýändigi bellenilýär. Şeýle-de 3 günden az wagt galanda ýygyna gaýtarylan gaýdyş biletleriniň ýol nyrhyndan 25%, hyzmatlar üçin alynan 3 manat we ýygyna gaýtarmak üçin 5 manat ýygym tutulýandygy, ýöne ýol nyrhynyň galan böleginiň we biletleriň ätýaşlandyryş nyrhynyň doly ýygyna berilýändigi bellenilýär. Bu aralykda Lewapdaky beýleki bir habarçymyz Türkmenabaddan Daşowut we Balkan welaýatlaryna değişiklikde hepdede bir sapar amala aşyrylýan uçar gatnawlarynyň hem towtudylandygyny habar berýär. Ol bu uğurlar boýunça bilet satyn alan raýatlaryň hem biletlerini ýygyna tapşyryp pullaryny alyp bilmeýändigini belleýär. Biletlerini ýygyna gaýtarmak üçin aeroportyň kassasyna 100 çemesi adam geldi. Ýöne olary biletleriniň köýendigi pullarynyň ýygyna berilmejekdigi aýdyldy. Raýatlara biletlerini hereket çäklendirmeleri aradan aýrylan soň bir ýa-da 2 ýylyň dowamynda gaýtadan ulanmaga hem mümkinçilik döredilmedi diýip efirde adynyň üýtgedilip Bagtygül diýilip tutulmagyny soran bir ýaşaýjy aýtdy. Adatlygyň bu barada Türkmenabadyň aeroportundan goşmaça maglumat almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Habarçymyzyň sözlerine görä otly we uçar gatnawlarynyň towtudylmagynyň ýygy süre Lewapdan ýurdun beýleki sebitlerine we paýtagta gatnaýan bir kanun hususy taksileriň bahasy hem iki hisse gymmatlady. Odal gum içi bilen ýolagçy gatnaýan bir kanun taksileriň bahasy 1000 manatdy. Häzir olar her bir ýolagçyny 1500-2000 manat aralygynda alyp gidýärler. Bu Aşgabatdaky hususy firmalarda işläp 2000 manat aýlyk alýan adamlar üçin gaty uly pul diýip Babamrat aýtdy. Bellesek geçen ýylyň mart aýynda global pandemiýanyň arasynda ýurtda girdilen hereket çäklendirmeleriniň çäginde welaýat ara hususy awtolog gatnawlaryna gödekçilik güýçlendirildi.
Munuň çäginde sebitara ýolawçy gatnanyp kire edýän hususy eýçilikdäki resminamasy taksi sürüjileriniň işine hem gözegçilikler berkede. Bir kanun kire edýän taksi sürüjileri ýolawçylary gumuň içinden gatnadýarlar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri bu sürüjileri dükçörlerde ýa-da harby ulaglarda aglaýarlar. Tutulan sürüjilere 30 000 manat jerime ýazyp 21 gün karantinde we ondan soň hem 20 gün tutsaglykda saklaýarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip goç geldi diýilip tutulmagyny soran hususy taksi sürüjileriniň biri aýtdy. Ol Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärlerine destine 10 000 manat para beren sürüjileriň goý berilýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Baralykda sebitdäki beýleki bir habarçymyz şu günler welaýatyň arasaçylyk we kesellerin ýaýramagynyň öňüne alyş bölüminiň öňünde 200 golay adamyň uly nowatynyň emeli gelendigini habar berýär. Bu adamlar Farab etrawyna Aşgabatda we Daşowut Mary welaýatlaryna gitmek üçin zerur bolan koronavirus testini tapşyrmaga çalışýarlar. Bu ýerde ýörite topor düzülipdir. Bu toporu näme sebäpden başga sebite gitmek isleýändigiň barada hökman bir delil görkezmeli ýa-da iş sapary bilen barýan bolsaň, onda kepilnama eltmeli. Gizmäne barýan raýatlaryň hiç birini hem welaýatdan çykmaga ruhsat berilmeýär diýip nowatda duran ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä ir bilen nowatda duran adamlar öýlen sagatlarynda test tapşyryp öýlerine gaýdýarlar. Ortaça 100 adamdan 20 adama welaýatdan çykyp biljekdigi barada ruhsatnama berilýär. Türkmenistanda şu ýylyň aprel aýynda ýeňilleşdirilen hereket çäklendirmeleri mundan bir ay gowrak öň gaýtadan güýçlendirildi. Bu çäklendirmeler Lewapda we ýurdun käbir beýleki sebitlerinde koronavirus alamatly keselçilik bilen ketelleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelýändigi barada habarlaryň gelip gowşýan mahalyna gawat geldi. Global pandemiýa döwründe Türkmenistanyň hökümeti ýurtda hiç ýyly COVID-19 hadisasynyň ýüze çykarylmandygyny öňe sürýär. Mary sebitini howa ýütlap ilki yerli harasat turdy. Soňundan güýçli ýagyş ýagyp diýip Azatlygyň sebitdäki habarçysy 21-nji ýylda habar berdi. Onuň sözlerine görä hökümet resmiýetleri güýçli ýel gelýär diýip Bayramal şäheriniň Türkmengala ýoleten etraplarynyň bazarlarynaky adamlary kowyp bazarlary ýapypdyrlar. Bayramal şäherini dogurdan diýilýän ýer geldi. Ýöne gaty güýçli bolmady. Emma ýyl gurap gelen soň ýeliň turdan todany gaty uly boldy diýip habarça aýtdy. Türkmengala we ýoleten etraplaryna gelen ýel dogurdan güýçli boldy. Turan goý todanyň ýaňa awtoýollarda 200 metr öňü saýgarmak hem kyn boldy. Awtolog sürüjileriniň köpüsi ýoldan çykdy. Ýol hadisalary hem boldy. Emma häzirlikçe gaýetçiligiň möçörleri we ejir çekenler barada anyk gurda aýtmak kyn diýip Azatlygyň habarçysy todanyň içinde bir ýeňil maşynyň ýüklew bilen çakmışmagy netijesinde bir aýalyň ýogurynyny hem sözüne goşdy. Gurrun edilýän ýel harasat 21-nji ýylda takminan sagat 14:30-da başlanyp soňra güýçli jala ýagdy. Bu ýagyş takminan sagat 17:30 töweregiňde başlap bir sagat töweregi dowam etdi diýip habarçymyz aýtdy. Emma howanyň üýtgejekdigi, ýel harasat turmak we güýçli ýagyş ýagmak ähtimallygy barada döwlet teleýaýlymynyň howa maglumatlaryny ne öňünden 20-nji ýylda ne de 21-nji iýul güni giýişlik habar berildi. Hasanygy döwlet telewizionynyň 20-nji ýyldaky howa maglumatlaryny aýdylmagyna görä 21-nji ýylda marda üýtgäp durýan bulutly howa bolup demirgalyk günne ordan tezligi sekundda 9-14 metr aralyga ýetýän şemale üsmöldi. Bu ýyl harasat Mary we ahal sebitleriniň araçagyndaky Hanhogus suw howdanynyň suwunyň düýpli azalýan wagtyna gawat geldi. Türkmenistanyň kronikasynyň Meteorjurnal neşrine salgylanyp ýazmagyna görä ýurtda dowam edýän gurakluk zerarly sebitin ekrançylyk meýdanlaryny suw bilen üpjün etmekde ulanylýan ägir doly suw howdanynyň suwy uly möçörlerde çekilmegini dowam etdirýär.
Aydılmagyna görä taslama boýunça howdanyny 210-24 kilometr meýdan tutmaly 18-nji ýylda bary ýogy 104-24 kilometr bolay meýdan tutupdyr. Suw howdanynyň suwunyň häzirki çekiliş tepkinlerini gurok gelen 2018-nji ýyldaky suw çekilmeleri bilen deňeşdirip, Nesir Şüýlüň Tomsunyň aýagyna çenli bu howuzdaky suwuň 3-den biriniň belki de ondan hem kän kemelmek ähtimallygyny öňe sürýär. Gurok gelen ýyl Murgap derýasynyň suwunyň azalmagyna we Saryýady suw howdanynyň suwuň derejesiniň hem düýplik peselmegine alyp geldi. Türkmenistan suwy köp talap edýän paýta önümçiligini dowam etdirmek bilen suw ýaplaryny betonlap ýa beýlek usullary ulanyp suw tyşytlamak, gurokçylygy taýýar bolmak mümkinçiliklerini ýyllar boýy elden giderip gelýär diýip synçylar aýdýar. Suw ýetmezçiligi diňe ekinleriň ýeterlik suwarlyp bilinmezligine däl. Eýsem marda we beýleki ýerlerde ýylatyň yssyk howada salkynlama üçin gelýän suw çuwdurumlarynyň fontanlaryň işiniň towtadylmagyny, agyz suwunyň bolsa paýtagyt Aşgabatda hem diňe agşamlaryna berilmegine alyp geldi. Emma Türkmen medeniýeti bu aladaly ýagdaýlar şol sanyny marda we beýleki sebitlerde gurokçylyk zararly ziýan çeken mallarlar, kärenlesiler, şeýle de goňşulykdaky Iranyny suw ýetmezçiligi sebäpli dowam edýän halk protestleri barada ýylata hiç bir maglumat bermeýär. 21-nji ýyldaky maglumatlary görä, Iranyň Günörtüň wataryndaky Kürdistan sebitine ýeti suw ýetmezçiligine garşy tapgyr 6 ýyjy bäri geçirilýän protestleriň dowamyny bir polisiýa ofiseri öldürilip, ýüzgünçüliklerde helak bolan adamlaryň resmi sany 3'e ýetdi. Orkiýetiň Türkmenistanyň ilçhanasy ýurtdan göçüp gidýän türkmenistanlylaryň ýöri togralýan çykyş uçurlarynyň nowatlarynyň ýalgysyny wagtlaýyn togtatdy diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Göçmek isleýänleriň nowat ýalgysynyň togtatylmagy häzirki ýokary talaply mewsümde S-7 uçurlarynyň ýetmezçiligi, hasanygy, ol uçurlary bu gatnawyň peýdasyzlygy, bir tarapy adamsyz uçmaly bolmagy, uçaryň diňe bir tarapy ýolagçydan dolmagy bilen düşünülýär. Emma bir Azatlygyň habarçysynyň ýazmagyna görä, hakykatyň ýa-da sebäpleriň diňe ýarsy bolup durýar. Göçmek üçin uçara nowatda durýanlaryň ýalgysyny nowatda duran türkmenistanlylaryň sanynyň 10 000-den aşmagy sebäpli togtatdylar. Öden bir diňe ähli dokumentleri dödüg. Şol sanyny ýaşaýan jaýlaryndan ýadgydan hem çykan adamlaryň sanyny diýip habarça aýtdy. Diňe türkmen propiskasy, jaý ýalgysy bolan goşur aýatlar aýratyn bir kategoriýa. Emma orkiýetde propiskasy, ýagny jaý ýalgysy we içerki pasporty bolan adamlar sanawy we çykarlysy binowat alınýar. Bu hil raýatlar, ýagny Rus propiskasy we Rus pasporty bolan türkmenistanlylar orkiýetiň ýaşaýjysy hasaplanýar we olar ilkinji nowatda çykarylmaly, göçürilmeli adamlar bolup durýar. Azatlygyň habarçylarynyň aýtmaklaryna görä, göçüp gitmek isleýän adamlaryň umumy meçhurini hatda takmynan hem aýtmak mümkindir. Bir ýerde eýem nowata ýazylmak üçin hem nowat bar. Şu sebäpden ilçhany bu ýazgylary herlikçe togtatmak kararyna geldi diýip Azatlyga gowşan maglumatda bellenýär. Şol wagtda aýdylmagyna görä uçurlaryň iki tarapa hem ýolagçydan dolmagy, netijeli bolmak üçin bu işte Türkmen hova ýollarynyň uçurlarynyň ulanylmagy barada alalaşyk gazanyp bolmaýar. Ýogsa bu kampaniýanyň uçurlary işsiz. Olaryň getirjek girdejesi artykmaçlyk etjekler. Emma häkimetleri ykdysady we gumanitar meselelere garanyna syýasy mesele has beter gadyklandyrýany meňzeýär. Şu aralykda Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä, Türkmenistanyň orkiýeti göçüp gitmek isleýän adamlaryň sany eýem bir näçe ýyl bäri dowamly köpelýär. 2020-nji ýylda orkiýeti Türkmenistanyň 21680 raýaty göçüp geldi diýip Düýün Bolgariýada ýerleşýän hukuk topary orkiýetiň federal terhet gullugynyň golaýda çap eden maglumatlaryna salgylanyp aýtdy.
Bu adamların aglaba köplüğü 19.431 raýat Türkmenistanyň pandemiýa aladalar esasynda girilen petiklemelerden, terhetlerin yapılmagyndan we ýygyderli amala asyrlayan uçar gatnawlarynyň ählisiniň ýatyrylmagyndan öň çykypdyr. 2021-nji ýylyň ýanwar-mart aýlaryna bolsa ortaýety Türkmenistanyň 1323 raýaty göçüp gelipdir. Belki de yurtdan göçmek isleyen adamların sanynyň aşa köpelmegi bilen baglanykda hukuk toparynyň yurt içindäki çeşmelerine salgylanyp ýazmagyna görä Türkmen häkimiýetleri orsiýet bilen aralykdaky howa gatnawlaryny bu golaýda dikeltmekçi bolmaýar. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä häzir çykmagy ruhsat alan 245 Türkmenistanly uçara garaşýar. 420 Türkmenistanlynyň işine bolsa Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine teredilýär. Şeýle-de neşir ýurtdan maşgala, saglyk ýagdaýlary esasynda çykmak isleýän adamlaryň hem az däldigini, ýöne olaryň köpüsiniň zor bilen ýerine iýerilmekden howatyr edýändigini belleýär. Hukuk toparynyň 17-nji ýyldaky maglumatyna görä göçük bolýan türkmenistanlylar ortaýetdäki dokument resmileşdirmek kynçylyklaryndan şol sanly türkmen aktivisti Uradgelli Çöliýewiň Şeremetýew aeroportunda saklanyp uçup gelen ýerine iýerilişinden habarly we şu sebäpden olar Türkiýe, Ýewropaýa goňşy ýurtlara, ýyllaryna zor bilen iýerilmejek ülkelerine gitmegi planlaşdyrýar. Türkmen häkimiýetleri ýurtda 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazygynyň netijelerini çap etmedi we soňky 10 ýylda emeli gelen siýasy, ykdysady we medeni ýagdaýlar esasynda göçüp giden raýatlarynyň sany barada syzyp çykan maglumatlara hiç bir düşündürüş bermeýär.